Assalamu alaikum. Qılkeş. Bega dost, ikki zabardaydı indi. Oyunu düşünmeyen ikiniňi. Alany ýene bir padarka çyksan. Muňa da oyun diýil ya, onam ýatla. Dise düşünýänmi? Ey harasa, sürpriziňe garaşan. Bolsa çal, näme gyn görüm bolýan. Bu oyunda bermedin gelmay, fitime sorandy. Bolýa sağlygyň hiç sadyn gerekde. Wah arma sen krasnavoda der. Näme üçin ýazanymy bilýärmi? Bir bilesin gelse rap oyuna gir. Hawa tanadyň indi näme boldy? Aýdyn sözüňe yüregim awdy. Bitime goýberdim kelen işlede. Yalan söylendi bir gerek işlede. Hadyşka berenime indi ökünýän. Sen mende öwde bilýän izan seredýän. Men düşünýän hemme oyuna. Sen düşünýän men düşündirýän oyuna. Näme diýjek bolma hem ay bolýa minusyňa hiç de öňe taf bererdim aýdym bolsa. Göne söýler ogurlama lekin inna. Haşidym bolsa onu düz bererdim. Oňa bolanyňa bilmedim. Daşyňa normal gowlan töýlin. İçiň başga eken adas. Bolýa. Sağda görüşersen. Uçarana ýene aşyk bada ýedi. Dinle bege dinle. Seriozno bolay, arıcı bolsa garaşamýady. Hoja bolsa da hawa kerimen inne özüm aýtýan bilmeýän zadym ýok, onuň bilýän. Ay bolýarlar, gelecek zadym ýok. Başgalar ýanynda bolsa sen bok. Näme bolsa da sana ýüz berdim. Boldy-da bizan ýüzümi öwürdüm. Düşünýäňdem aýtýan zatlama ýa-da çykdy öýtýän galmandy ýatlama gaýrat etdi. Düşünäň boş gurruna turmak üçin şappa urmaýyn ýüzüňe. Dawa gideýin bir derek kelarken. Atwe bar bolsa azjyk garaşan. Düzüp bilmese kömek edeýin özüm kelläňde galsyn aýdyn sözlerim.